Wellezine ýenkulune ahdallahi min ba'di mithaqihi we ýagta'une ma emarallahu bihi en ýusala we ýufsidune fil ard. Ulaike lehumul la'netu we lehum su'ud dar. Allanyň lagnaty edilen adamlar. Kim kim olar? Wellezine ýenkulune ahdallahi Allah bilen eden sözüni min ba'di mithaqihi gaýymlandan soňra Hudaýa bir söz beripdir. Palan iş etjek diýipdir. Ýa adamlara söz beripdir. Hudaý bilen şerigatda şony etmeli diýipdir. Şony pozýar, sözünde duran akla. Pygamber şu taýdan diýýär-de, la imana limen la ahde leh diýipdir. Sözi bolmadyň imany bolmaz diýipdir. Söz berýäň-de sen. Alga, bergä, barmaklyga, gelmeklige, kömekleşmeklige, bir iş etmeklige durawunça Başarjak gelen söz berme. Emma söz berip sözüňde durmasaň, Pygamber soňunda aýsaklanmaz ahim. La imana limen la ahde leh. Sözi bolmadyň imany bolmaz diýipdir. Bu dünýede musulman, o dünýä näforma açlygyny bildi. Wellezine yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi. Ol erkek zenanlaryny nike sözlerini pozýarlar, sözlerini döwýärler, wädelerini döwýärler. Gaýymlandan soňra we ýagtauna ma amarallahu bihi en ýusala Allah Taalanyň wasl etmeli diýip aýdan zatlaryny kesýärler diýýär. Sile rehm etmeli, barmaly dogan gardaşlara oňa baranak diýýär. Meger haýsy bir murad eke din derekli barmasa o jüdägäni gürrüň. Ýöne öz arasyndaky beýle şeýle gürrüň bolupdyr, kemez-kem salam aleýki kesmeli. Hemme kişi bilen gatnaşyp bolmaýar ki. Sen bir kep gürrüňçik dogan daýy ýene bir zadyň aňyna salamaleýkim bolmaly. Ol salamyň alanak bir salam ber, almady. Ýene bir wagtrak ýene bir salam ber, almady. Ýene bir wagtrak üç salam salam ber, almady, hop seň boýundan sowulýar. Emma şuny hetmin etmeklik gerek. Ve yufsidune fil ard ýeriň ýüzünde fesat etýärler. Ekerdun, jaz, milletiň arasynda fesat ýaýratýarlar. Telegramda gelýär bir däne guruh gurýar, küllem bedgaty ýaýradyp dur, fahşany ýaýradyp dur, teleke filmleri ýaýradyp dur. Ulaika lehumul la'na, şolar üçin Allanyň lanaty diýip.